Wepa barada. Wepa çirisçur talkow oglan. Oň daýysy şeýle bir ýokarda işleýär welin, öz aýdyp berşine görä hatda teleskopdanam görüp bolanok ony. Wepaň arsenaly. Üç sany iPhone 16 Pro, üç sany o şeýdip açylýan garmoşka Samsung, äçkijik sagatjyk, bilinde Magikarp. Elinde barsetka. Wepa sportsmen. Ol 20 ýyl bäri günde 4 wagtyna 3 çerik trenirowka gatnap gelýär. Şu wagta çenli urşanlarynyň arasynda diri galany ýok. Ýöne kim bilen urşanyny hiç kim görenok. Wepa aslynda biznesmen, ol söwda edýär. Ýöne şu günler prosta birazjyk söwda haýalrak bolansoň güýmeleýin diýip wagtym geçdi diýip kireýem edýär. Wepa bilen kafe gidýän welin, Dostjan, şu gün sen özüň gaýrat edip töläý-dä şody. Barsetkamda prosta howa kändi bol içine pul sygmaz diýip ýagdaýyny düşündirýär. Ýagdaýyna düşünýär. Wepa bolmak aňsat däl. Her bir krugyň öz wepasy bolaýmaly. Indi seň krugyňda kim wepa? Erkek ýaly aýt. Ýa-da seň özüň wepamy?